Salman Khan, Hindistan'da iň bir agramly aktyorlaryň biri. Günmel aýtsak, ören çekinýärler şol adamdan, sebäbi islese kimleri ýyldız edip bilýär, islemese karýerasyna ören ziýan ýetirip bilýän adam şu. Altmışinji ýyl iňjede dogulýar, Salmanyň kakasam aktyor Salim Khan, ören pes aktyor bolan. Özü musulman, aýaly hindi, ýöne ýene-de bir filme düşüp görkä, şol bile işleşen aktrisa diýenanyna öýlenýär. Öz aýalyny kowmaýa, ikincisi edip alýar. Şeýdip bir hojalykda kakasy musulman, ejesi hindi, soňky aýalam hristiýanka bolup ýaşaýarlar. Ýöne kakasynyň işleri haçan düzelýär, haçan da aktyor karýerasyny taşlap senariýa ýazyp başlanýar. Hasam şol Zita Gita filminin senaryasından soň ady belli senarist bolýar Bollywoodda. Salmanyň karýerasy barada aýtsak, bu ören akylly dogry hereket edýär. Şol Hindistana ilkinji aktyorlaryň biri, ýürüýte sport bilen meşgullanyp, muskulista figura gelen. Bundan öň şol horlar ahor semizlerem semiz hiç kim ýürüýteläp öz figurasyny seretmeýär. Hasam ollogur şo Raj Kapoor'un neberesi Rishi Kapoor dagy pök görüşüp kadrda aýlanyşyp görler. Ýöne Salman Khan gelip has üýtgeşik täzeçilik bolup görünýär. Kinolary barada aýtsak, ören kän şowly filmleri bar. Salman Khan'a Bollywoodda kassawy talisman diýilýär. Sebäbi sabakupny alsak şol filmleri ören kän pul gazanan. Kän bir proval bolan filmleri ýok şol aktyoryň. Inni liçin durmuşy barada aýtsak, aktyor 58 ýaşynda, ýöne heni de öýlenmedi. Kän interwýu bermeýäniň sebäbim şunu, sebäbi baran ýerine esas şunu soraýarlar da adamlar. Ýöne bir näçe aktrisalar bilen romanlary bar. Aishwarya Rai, Karishma Kapoor, Katrina Kaif, hasam şu aktrisa Katrina Kaif'in karýerasyna uly kömek edýär. Aslynda dostlar, o diýen ökde aktrisa däl şol. Hindistanda ýyldız bolmak o diýen kynam däl. Esasy şo belli ýyldızlar teňmile filme düşmek. İkincisi, şol 3-4 sany filmde aýdymy hit bolsa, bolly, paşlap paýkala gitýän sen ýyldy duje. Aishwarya Rai'a öýlenäý bilen bolýarby. Ýöne aktrisaň öýe taşlaýar. Ýene-de bir zat, şuň halaşan gyýyllarynyň hemmesi şunu birinji taşlaýar. Sebäbi bile ýaşaşar ýaly adam däldiýärler şunu, özüňi dogdukda ýaly duýasyňyr gelse, Salman Khan bilen ýaşaşaýyn diýerler. Sobstvennik diýär bu adam, diňe menki bolmaly, men diýenim bolmaly. Sen işin liçin durmuşun düýbünden gyzyksyzyp. Bir gelek Aishwarya Rai bilen atnaşenýadaka Shahrukh Khan bilen bile filme düşüp gördiýe. Filmiň ýar düşürilen ýöne şo taýyk baryp söýmüşin plaşatkadan skandal tuzurup maskara bolup alyp gaýtýar diýe. Şeýdibem ýerine başga aktrisaň alypdyrlar. Şolar ýaly ören gödök gorkunç hereketler etdiýär diýe. Diň atnaşenýa taýdan bilýärler, islenlik adam göňüne yaramasa, şolar ýaly hereket edip bilýär diýe. Bir videosam madyr dostlar, aeroportda geçip barýaka barlagçy pasportyny barlaýar. Bulam erwet bolýar şoňa, men Salman Khan sen tanaýan, meni ýönenýän üçin barlaýan diýip erwet seretýär şol adama. Şondan sehel wagt geçmänkä şol adam işden çykýar. Şol adamyň durmuşynda kän kişiler ýalrak bolýar diýe. Ýöne kömek edýän taraplarym ören kän şol aktyoryň, meselem tutuş bir kinodan gazanan pulny garyp basarlara paýlaýar. Hakykat şol. Şoň üçin Salman Khan diýilende bir hili dwayak çuwstwa galýar, düşnükdirek bolup galýan. Finansiv ýagdaýy $360 milyon pul bar diýip hasaplanýar. Hollywood'un aktyorlarynyň başylar, meselem Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, Johnny Depp, näme üçin beýle Hollywoodda aktyorlary filmlere çagyrýarlar. Hindistanda bolyn Salman Khan, Shahrukh Khan, Amir Khan ýa-şoňa meňdeşler özleri prodüserlik etýärler. Bular halayan rejissörni çagyrýarlar, senariýasyny alýarlar, şeýdem özleri film çykarýar. Kinodan gelen hemme pulum şulaň özleri alýarlar. Şoň üçin köpüýüňde jogap şu, näme üçin Instagram şular oýnap gördiýseňiz, şoň üçin bulan özlerine bagly haçan düşesler gelse. Ýöne bir zady bellemeli dostlar, näme hilem bolany şu ýanky adyny aldanlar Salman Khan, Shahrukh Khan, ýene bir näçe adam şu hindi filmini döwrewap görnüşe, ören ogodan görnüşe üýtgeden aktyorlar, ören uwajenýa münasip işler taýdan seredendi. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди.
Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кого не ждет. Жди меня, я вернусь, не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать. Сядут у огня, выпьют горькое вино напомин души. Жди меня, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Dostlar, salamu aleykum. Bir iş teklip bilen çıkýansy-da, kimin maşyny bar bolsa, eltip berme hyzmat bilen bagly işde işläp gelýän bolsa, bir priложение döredi. Dol informasiýa alaýyn diýseňiz, men häzir nomerlerini goýarym. Arkaýyn jaň edin, nähili iş, näme iş özüňiz sorap bilýänler. Ştaýda men goýýan şu wagt, onsoň ýeterlik ýaýraw bärde bolmasa, eşdişip bilmeseňiz TikTokda da paýlaşarym men. Ýöne kime gyzyk bolsa ýa-da taşlanyňyz bar bolsa, aýdaýyn diýseňiz paýlaşyň dostlar. Şolar ýaly. Arkaýyn jaň edin, özüňiz soran nähili iş, näme iş, men pikirimçe ören iki taraplaýynam haýyrly iş diýen. Şoň üçin arkaýyn habarlaşyň özüňiz. Arzu ýoly restorany size göçme hyzmatlaryny hödürleýär. Size 20 adamlyk geçirilen doglangynyň bir abzory örkezmekçi. Bayramçylygyňyz tebigatda öňüňizde we başga sen ýeriňizde barp hyzmatlary ýerine ýetirýärsiz. Hyzmatlara güler ýüzli şirin sözlü ofisiantlarymyz, eli süýji aşpezlerimiz, döwrewat tehnikal aşhanamyz ýerýär. Ähli görnüşli işdäçarlarymyz, gögönümlerimiz we miwelerimiz ýerine täze taýýarlanyp hödürlenýär. Beze işleri aňrabaş derejesine ýerine ýetirildi. Eger-de siz aladasy şadyan we ýatdan çykmajak bayramçylyk isteseňiz bize ýüz tutup bilersiňiz. Islan görnüşli naharlaryňyz ýerine bişirilýär. Videoda görüşüňiz ýaly müşterimiziň isleги boýunça balyklary ýerine gowrulyp gyzgynlygyna berildi. Göçme tamdır samsalary bişirildi. Şaşlyklaryň ähli görnüşleri ýerine bişirilip gyzgynlygyna hödürlendi. Müşterimiziň isleги boýunça mehmanlary şatlandyrmak üçin aýdym sas hem gurnuldy. Telefon beligimiz 66 11 11.